täze ýyl arzuwy, täze ýylyňyz gutly bolsun. Bu ýyl göwüne degenler, ýakyn alys doganlar, köprek içip doganlar, hemde öýköleşenler, biraz agdy bişenler, işçi, dayhan, çopanlar, işten rızkal tapanlar, garaz yeneler, mehrem ata eneler, yağışı yaman hemmeler, yıllar hemme dengeler, emma dengelmez bağıt, kime karız, kime nağıt, nağıttan paylı olun, maşinli, caylı olun, kalva arzu duveller, goy galmasın juveler, galgamasın yüzümüz, as kalmasın gözümüz, gitsin gamu gussalar, gitsin yürek kısmalar, durmuş minussuz olsun, yıllar virussuz gelsin, di alada hoşinli, yıllar gelsin, düşümlü, täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, hemmäňe bagyt getiren ýyl bolsun.